Hakyna tutma rejim tarapdarlary İstanbulda protest aksiýasyna baran türkmen migrantlaryna hüjüm etdi. 1 awgustda öýlen saat 4-de onlarça türkmen migranty Türkmenistanyň İstanbuldaky konsulhanasynyň öňünde Prezident Gurbanuly Berdimuhammedowyň awtoritar siýasatyna garşy protest aksiýasyny geçirmäge synanyşdy. Aktivistlere görä protestçiler türkmen rejiminiň hakyna tutma tarapdarlarynyň hüjümine duçar boldy. Bir aktivistin gaprygasyna şikayet etdi. Yeni bir aktivist elinden we garnyndan bıçak bilen yaralandy. Şikayet alan 3-nji aktivistin ýagdaýy deriňelýär. Düýbi Bolgariýada ýerleşen insan hukuklaryny goraýjy Türkmen Helsinki fondu bu protest aksiýasy boýunça beýanat çap etdi. Beýanaty görä türkmen migrantlary konsulhananyň öňünde protest geçirmek üçin öňünden türk häkimetlerinden ruhsat alypdyr. Ýöne iň soňky fursatda olardan İstanbul'un şäher häkimliginden hem goşmaça ruhsat almak talap edilipdir. Maglumaty görä konsulhananyň işgärleriniň çaklygy boýunça protestin geçirilýän ýerine baran türk polisiýasy ýygnananlardan 10 adamy tutsak etdi. Olaryň ählisi deportasiýa merkezine alınıp gidildi. Tutsak edilenlerden 3 adam öýerleriniň şahsiýetini anyklaýan resmi nama görkezip bilmendir. Beýanaty görä Juma Sapar Dädebaýew, Nurmuhammed Annaýew, Serdar Hojanepesow, Enejan Salyhowa, Kamil Abdulow, Halnazar Gaýipow, Gadam Täşnazarow, Gowşut Orazgulyýew, Nargiza Mätyusupowa, Döwran Annaýew daglar türk polisiýasy tarapyndan tutsak edildi. Bu aralykda türkmen rejiminiň hakyna tutma tarapdarlary 2 awtolawda ýynananlaryň üstüne topulup protestçilerden birini ýençýär. Bu protestçi hüjümlerde saglygyna ziýan ýeten 3 aktivistin biridir. Soňra hakyna tutma rejim tarapdarlary konsulhananyň girişine blogçy Farhat Durduýew aldy ýoly bilen öz ulaglaryny mindirip onu konsulhananyň işgärlerine eltip beripdirler. Beýanaty görä Türkmenistanyň İstanbuldaky konsulhanasynyň işgärleri Durduýew konsulhananyň binasyny bir näçe sagatlap bir kanun saklapdyrlar. Galy bersede blogçynyň sözlerine görä Türkmenistanyň diplomatik wekilhanasynyň 8 töweregi işgäri oňa psihiki basyş görkezipdirler. Soňra türkmen diplomatlary aktivistin video kameranyň öňüne geçip arkadagdan ötünç soramagy talap edipdirler. Bu talaby ret eden aktivist wekilhananyň 5 işgäri, şol sany 3 diplomat tarapyndan urulyp ýenjilipdir. Konsulhananyň öňüne ýynananlaryň hemde bir türk polisiýa işgäriniň gatnaşmagy bilen Farhat Durduýew konsulhana binasyndan çykarylýar. Beýanaty görä Lukmanlar Durduýewiň gaprygasynyň döwlendigini çaklaýar. Hakyna tutma rejim tarapdarlarynyň hüjümünden soň aktivistler dargap başlaýar. Ýöne rejim tarapdarlary ýygnananlaryň arasyna hüjümi ýazgy eden Azat Mammedowy kowulap onuň el telefonuny zor bilen elinden almaga synanşýar. Muňa garşy çykan Mammedow hakyna tutma adamlar tarapyndan ýenjilýär. Maglumaty görä hüjümçileriň biriniň eline bıçak var ekeni ýakalaşykda aktivist sag elinden we garnyndan bir näçe gedek bıçak bilen yaralanypdyr. Soňra hüjümçiler aktivisti ulaglaryny mindirip şäheriň çetine eltip taşlapdyrlar we onuň el telefonuny hemde $300 meşbirini pul serişdesini elinden zor bilen alypdyrlar. Azat Mammedow bu waka bilen bagly häkimetlere şikaýet etmek üçin İstanbulda bir polisiýa darasyna barýar. Ýöne ol ýerde şahsiýetini äweli Türkmenistanlylar aktivistin häkimetlere şikaýet bildirmegine böwet bolýar. Türkmen Helsinki fondu häzirki wagtda ejir çeken 2 aktivistin howpsuz ýerdedigini aýdýar. 2020-nji ýylyň maýyndan bäri daşary ýurtlarda ýaşaýan türkmenistanlar türkmen rejiminiň eden etdiligine, ýurtda insan hukuklarynyň depelenmegine we beýleki meselelere garşylyk bildirip Türkiýede, Demirgazyk, Kiprde we Abaşada protest aksiýalaryny geçirdiler. İstanbulda synanşyk edilen protest aksiýasyna gatnaşyjylaryň biri DWT opozisiýa hereketiniň lideri Murat Gurbanow 2 awgustda Azatlyk radiosyna beren interwýusyna meýilleşdirilen mitingiň hakyna tutma rejim tarapdarlary tarapyndan provokasiýa edilendigini aýtdy. Onuň sözlerine görä türkmen migrantlary Türkmenistanyň İstanbuldaky konsulhanasynyň öňünde dürli talaplar bilen çykyş etmegi planlaşdyran ekeni. 1 awgustda Yuriy Gurnolun Türkmenistan'ın general konsul, İstanbul'daki general konsulstanın önüne Gurnolun protest bolmalıdı. Ona ruhsat alındı. Yeterlik ýagdaýda. Diýip Gurbanow aýtdy. Ýöne Gurbanow Türkmen wekilhanasynyň işgärleriniň şikaýeti boýunça protestde ýygnananlaryň türk häkimetleri tarapyndan dargydylan onu gurrun berdi. Ýöne her wagty bolşýaly İstanbul'daki Türkmenistan general konsulsy bizim üstümüze arza yazıp yine teröristler geliyor bizi öldürecek, golya goğuran bizi deyip
yankı yürütülüştiren polisler çağırıp şu yerde ablava ettirip adamları yankı tuturdu. Deyip Gurbanow aýtdy. Türkmen Helsinki fondu şaýatlary salgylanyp 50-100 töwerek adamyň kiçi toporlary bölünip protest aksiýasyna gatnaşmak üçin Türkmen konsulhanasynyň öňüne baranyny aýtdy. DWT lideri Gurbanow öňe baglanan protest aksiýasyna gaty kän adamyň gatnaşanyny aýtdy. Azatlyk radiosy bu waka boýunça Türkmenistanyň Istanbulda konsulhanasynyň kommentariýa alyp bilmeýär. Türkmenistanda koronavirus garşy girdilen hereket çäklendirmeleri adatça ýurdun beýleki künjeklerininden getirilen azyk, şoltanda bakçy önümlerini belli bir derejede garaşly bolan sebeplerde onsuz hem tilimizde gymmatlan iýmit önümleriniň bahalarynyň artmagyna sebäp bolýar. Beýleki tarapdan gök bakçy ekinlerini ýetişdirýän kärindiçi daýhanlar hem haritlaryny wagtynda ýerläp bilmän uly diýana galýandyklaryny aýdýarlar. Bu ağırlykda pandemiýanyň çäklendirmeleriň ilaty tirýän ýaramaz täsirlerine garşy yeterlik tagalla etmeýändigi sebäpli tanqidlanýan Türkmen hökümeti geçen dinç günleriniň dowamında vilayatleriň arasynda bir kanun gatnaýan hususy sürüjileri ele salmak boýunça ýürüýte reýt geçirdi. Geçen tumuslarda mardan, lewaba, pomidor, kädi, gawun, garpyz ýaly mewsümleýin bakçy önümleri getirilerdi. Emma çäklendirmeler sebäpli bu ýyl marly telekeçileriň öz haritlaryny aşyryp bilmeýändigi sebäpli soňky bir aýyň içinde Türkmenabadyň bazarlarynda iri ýemişleriň bahasy tas 3 etse ýokurlandy. Hereket çäklendirmelerinden ozal pomidoryň 1 kilogramynyň bahasy 1 manat 60 tenge bolan bolsa, häzir ol 5 manada ýetdi. Bu ýurdun beýlik sebeplerinden getirilen haritlaryň bahalarynyň artmagyna hem getirdi diýip atlandyrylmasazlygyny soran Türkmenabadly ýaşaýjylaryň biri 2 awgustda habarçymyza gurrun berdi. Ol munyň öňünden gaçyp üçin adyk taýýarlamagy, gök ýapmagy çalyşan maskalary hem kynýagdaýy salýandygyny sözüne goşdy. Ýatlatsak ýurdun çäginde koronawirusyň 2 ýagdaýyny hem resmi taýdan hasaba almaýan Türkmen häkimetleri şu ýylyň aprel aýynda ýeňilistirilen hereket çäklendirmelerini mundan 2 aý gowrak öň gaýtadan güýçlendirip başladylar. Bu çäklendirmeler Lewapda we ýurdun beýleki käbir tebitlerinde koronawirus alamatly keselçilik bilen keselliýänleriň we ölýänleriň görnüçin köpelýändigi barada habarlaryň gelip gowuşan mahalyna gabat geldi. Şol bir wagtda yerli söwdegärleriň ençemesi bilen söhbetdeş bolan habarçymyz käbir telekeçileriň aýlaw ýollary arkaly ýa-da ýolda polisiýa işgärlerini para berip gyt haritlary Lewabyň bazarlaryna aşyrýandyklaryny hem gurrun berdi. Käbir telekeçiler beýlik tebitlerden sortanda Aşgabatdan hem azyk iýmit önümlerini gatnaýarlar. Yeňil ulaglar gumyň içi bilen aýlaw ýollaryndan ýöreseler, has gowrumly ulaglar ýolda polisiýa işgärlerini para berip aşarlar. Mysal üçin daşawud aralygynda 3 post var. Şolaryň her birine 300 manat para bermeli diýip adanyň eferde ütgüdirip jora diýilip tutulmagyny soran Türkmenabadly söwdegärleriň biri habarçymyza gurrun berdi. Ol sürüjileriň ýoldaky çykaran parasynyň öwedini dolmak üçin haritlaryň üstüne ýene-de goşmaçy nyrk goşýandyklaryny belledi. Elbetde sürüjiler çekin ziýanynyň öwedini goşmaçy nyrklaryň üstü bilen dolmagy tinenşärler. Aýdylşyna görä Aşgabatdan Lewaba aşmak üçin sürüjiler ýolda 5.000-6.000 manat aralygynda para çykarmaly bolýarlar. Olar haritlaryň üstüne azynda ýene-de 10% nyrk goşup satýarlar diýip jora sözüne goşdy. Bellesek geçen ýylyň mart aýynda global pandemiýanyň arasynda ýurtda girdilen hereket çäklendirmeleriniň çäginde vilayatary hususy awtolog gatnawlaryna gödөгçilik güýçlendirildi. Munyň çäginde sebitary ýolagçy gatnadyp kirä edýän hususy eýçilikdäki resmi namasyz taksi sürüjileriniň işine hem gödөгçilikler berkedi. Habarçymyz geçen şenbe we ýekşenbe günleriniň dowamında polisiýanyň Lewapdan Mara çölüň içi bilen gatnaýan hususy awtologları ele salmak üçin ýürüýte reýt geçirendigini, munyň netijesinde içi ýolagçyly bir näçe awtologyň saklanyp sürüjilere 3000 manat möçberinde jerime salnandygyny belledi. Ol çäklendirmeleriň güýçlendirilmegi we töwekkilçiligiň artmagy sebäpli çölüň içi bilen adam gatnaýan hususy taksileriň narhlarynyň hem tilimizde ýokurlanandygyny, mysal üçin häzir daşawda aşmak isleýän her raýatdan 1000 manat sorulýandygyny hem sözüne goşdy. Türkmen häkimetleri ýurtda COVID-19-yň bardygyny ikrar etmeýärler. Ýöne häkimetler keseliň aýramagyna garşy ätýaslyk çärelerini, şol tanda hereket çäklendirmelerini maska giymek we köpçülükde 2 metr aralyk saklamak düzünlerini güýçlendirýärler.
Geçen hepde Lewap vilayatyna Aşgabatdan ýörüýte barlaw topory geldi. Paýtagtdan gelen bu barlawçylar Tewitiň owa hojalyk buwdagynda barlaglary geçirip, kärenne yerlerinden ikinji hatyl almakçy bolýan daýhanlaryň ekin meýdanlaryny sökýärler. Olar ekinleriň sökülmeginiň sebäplerini bu ekinlerde erarly gowaça we buwday meýdanlaryna suw ýetmeýändigi bilen düşündirýärler. Ýöne daýhanlar suw üçünçüligi meselesiniň bu ekinler ekilmeden öň hem uly problemadygyny aýdýarlar. Şenbe güni, ýagny 31-nji iýulda Türkmenistanyň Owa hojalyk we daşky gurşawy goramak ministrligine degişli 35 adamdan ibaret delegasiýa Aşgabatdan Lewaba geldi. Adatlyk radiosynyň Tewitdäki habarçysy bu ýagdaýlar barada yerli kärenetçiler we vilayatyň Owa hojalyk edaralarynyň işgärleri bilen söhbetdeş boldy. Barlagçylar ýolsuz yerlerde hereket edýän ýörüýte harby ulaglaryň ona golaýyna münüp vilayatyň tas ähli etraplaryndaky owalara baryp gördüler. Olar buwdaýyň ýa-da gögermän galan gowaçanyň ýa-da ekilen ähli ekinleri traktor bilen sürüp aýyrmagy tawşyrdylar. Barlagçylar baryp ýetişmedik yerleriniň häkimlerine ikinji gedek hasyl almak üçin ekilen ähli ekinleri bir hepdäniň içinde sökmegi, gönü sürüm traktoryny goýbermegi tawşyrdylar diýip efirde adynyň üýtgedilip bäşim diýilip tutulmagyny soran Owa hojalyk işgäri habarçymyza gurrun berdi. Habarçymyzyň maglumatlaryna görä kärenne yerlerinden galla hasylyny ýygnap alan käbir kärenetçiler buwdaýyň ýa-da öz ekrançylyk yerlerine şeýle-de gögermän galan gowaçanyň ýerine käşir, şuwunlar we mekkejewen ýaly ekinleri ekipdirler. Daýhanlar aşy yssyk howanyň we suw ýetmezçiliginiň buwdaý hasylynyň pes bolmagyna getirendigine, şol sebäpli aralyk ekinleri ekip özleriniň kärenne yerlerinden ikinji gedek hasyl almak isleýändiklerini aýdýarlar. Buwdaý hasyly pes bolandygy sebäpli bu ýyl göz öňünde tutulan girdejini alyp bilmedik. Käbir yerlerde gögermän galan gowaça meýdanlary hem bar. Daýhanlar bu yerlere aralyk ekinleri ekdiler. Ýöne häzir biziň agyr dähmedimizi puja çykarýarlar. Käşir, şugundur we mekkejewen ekilen yerlerimizi bir ýan ujundan traktor bilen sürüp ekinlerimizi aýyrýarlar diýip efirde adynyň üýtgedilip gylyç durdu diýilip tutulmagyny soran darganataly kärenetçi habarçymyza gurrun berdi. Owa hojalyk işgäri bäşimiň aýtmagyna görä häzirçe Däne we Darganat etraplarynyň Däne, Niýazow, Parahat, Adatlyk we Göýnük daýhan birleşiklerinde ortaça 600 hektar ýere ekilen aralyk ekinler traktor bilen sürülipdir. Galan yerlerdäki ekinleriň hem sökülip yerleriň şüýdügär edilendigi barada 6-njy awgustda çenli hasabat bermeli diýip Owa hojalyk işgäri belledi. Aşgabatdan gelen delegasiýa käşiriň Mekkejeweniň we şuwunduryň sökülmeginiň sebäplerini bu ekinlerde erarly gowaça we buwdaý meýdanlaryna suw ýetmeýändigi bilen düşündirýärler. Ýöne kärenetçiler amy derýanyň suwundan peýdalanýandyklaryny aýdyp, suw üçünçüligi meselesiniň bu ekinler ekilmeden öň hem uly problemadygyny aýdýarlar. Emeldarlar döwlet ýerlerindäki suw ýetmezçiligi problemasyny halkyň boýnuna atmak isleýärler. Kärenetçileriň plan borçnamasy esasynda ekýän buwdaý we gowaça hasyly suw dökün we tehnika ýetmezçiliginden ýylyň-ýylyna ejer çekýär. Emeldarlaryň hatardan çykan ýa-da owurlanan suw nasoslary problemasyny çözmäne pullary şeýle-de ýaplary arasalamaga tehnikalary ýok diýip darganataly kärenetçi belledi. Galybersede kärenetçiler boş duran ekin meýdanlaryna ekilen aralyk ekinleriň ilatyň adyk üçünçüligine peýdalydygyny hemde ondan galan ot çöpüň mallar üçin ot iýim bolýandygyny aýdýarlar. Daýhanlar bu meseleler boýunça vilayat we etrap häkimlerine arz şikaýet bildirmeň netije bermeýändigini hem belleýärler. Adatlyk baýdylanlar barada Türkmenistanyň Owa hojalyk we daşky gurşawy goramak ministrliginden we onuň Lewapdaky bölüminden goşmaça maglumat alyp bilmedi. Şu ýyl Türkmenistanda galla oraw mövsümine iýunyň başlarynda girişildi we aýyň ahirine çenli buwdaý plan borçnamasynyň doly ýerine ýetirilendigi yglan edildi. Ýöne mundan öň adatlyk bilen söhbetdeş bolan daýhanlar şu ýyl rekord ýokary derejedäki yssyk howanyň we gurakçylygyň öňden hem uly problema bolan suw ýetmezçiligini hasta ýitileşdirendigini aýtdylar. Şeýle-de olar munyň Owa hojalygyna agyr ziýan ýetirýändigini aýdyp, hasylyň pes boljagyny duýdurypdylar.